Keýwany! Aý, Toty! Sen gazan ojagyňy atar ber, men palawa gerek zatlaryň ählisini özüm taýýarlap berýän saňa häzir. Hä, käşir sogan tizräk taýýarla, gazan taýyn bolar. Boldy, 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 sen arkaýyn bol, myhmanlar gelýänçä ýetişdirersiň, Ine, Çary aga şo pil. Häzir azajyk garaş indi sen pil diýip neme meni gyssama. Onsoň ýaňky men diýen sygyr kowaýyn diýip bardym, o garpyz çyg çykaýdy. Onsoň o düýäni alyp gaýdyp gelýärkämem aňyrky goňşa sowuldym, ondan bir iki sany ternet alaýyn diýip. Oňa seretsem bärik geldim, on ol harman suw alyp barýar. Ýok, Çary kaka. Haw. Sen sen sygyr kowmaga gitdiňmi ýa düýe? Alaý sen sygyr düýe diýip han otur entek. Sen nämä şumjaryp otyrdyň how? Hä? Nämä şumjarýaň? Şumjaramok howam. Hä. Soganyň gözümi aldy. Ýa, gözüňi alsa indi bar gaýdyber näme hökman muşdaýda oturmak saňa. Men häli gitjek. Hä. Pil bereňoga maňa. Weý, pil diýip gele ýadymdan çykypdyr-a how. Aýdaýmala, ýatlataýmala. Hana iki gulakly pil. Aý, ýatlatmana goýduňmaý. Bar, hana alaý şony. Gözümi aldy. Ýok, onsoň ýaňky sygyr, sygyr kowmaga gitdiňmi ýa sen? Alaý, inim seňem soragyň köpeldi-aý ýaman. Aý, meň näme alyp gaýdanym bilen, näme getirenim bilen ne işiň bar? Ýogsa sen näme bärde maňa sorag baryny berip otyrsyň-a? Başga işiň derdiň ýokmy seň? Ýok, işim derdim bar, men-ä oglanlara odun ýygdyrmaly. A bar onda odunyňy ýygdyr sen, bar beýdip gazarylyp oturma ýanymda. Ýok, şu dondan düşseň men gitjek bu hemme kişiň göz ýaşyny diňläp oturmaga meňem wagtym ýok. Wah, men seň synyňda oturdym. A, heý, al. Haýran Bar hany. Çary kaka senem. Bar şu oglanlaryňa işiňi etdir. Bar, bar, bar. Bolýar. A, meni güýmediňiz gaýtym ynha. Çary kaka. Aý, sen-ä walla ýüregi ýardyň-aý bir. Ähem-ühüm edip geler-ä adamlar. Aý, ýaňam bar-a Çary kaka bir Hä. sygyr diýdiň, düýe diýdiň, saman diýdiň. Hä. Näme üçin gelenimi ýatdan çykaryň-da men Palta almaga geldim aslynda. Oglanlara odun döwdürjek bolýan. Geregiň palta bolsun inim. Hanha ýatyr, alla gidiber palta. Hälden aýdaýmaly-la Çary kaka. Näme üçin geleniňi aýtsaň aýtjak-a men. Al şo palta seňki bolsun. Äkit. Aý, şu obaň şu düzgün-ä gowy how. Ýüregiňi sarýan däl. Biri palta dik gelýär, biri pil dik gelýär, ýene biri orak dik gelýär. Gelip dursun. Şu adam gara gelip dursa gowy. Şi gapyňy ýel açandan myhman açyp ýapsa gowy diýipdirler. Sara salowmaleýkim. Ha, waleýkim Italmaz jan, gel. Otyryň sagama? Ha, şükür Hudaýa, gel. Sara. Haw. Näme bişirjek bolýaň? Ha, palaw bişirjek bolýas oglum. Palaw? Haý, Sara. Ha. Bizem palaw etjek bolýas. Aý, tüweleme şeýle. Sara, ýa ejem ugratdy, hä? Ha. Şeý diýdi, şu goňşulara baryp gaýt diýdi. Aha. Şo diýdi, bar palaw etjek bolýan welin diýdi, bar-a, şu käşir sorap geläý diýdi maňa. Hä. Kyn görmeseň şu käşir beräýiň diýdi-de ejem. Hä, käşir gerekmi? Käşir gerek, hawa. Boldy, Italmaz jan, gara şany häzir. Sara. Hawa. Men öýlän bazara gitjek, hä? Gitjekmi? Şonda men käşirlerini getirip beren, bolýarmy? Boldy, boldy, Italmaz jan, ine. Geregiň käşir bolsun, me Italmaz. Sag bol, Sara. Sara, öýlän bazara gitdigim geldim, käşirleri gowşuran, bolýarmy? Sag bol, Sara, sag oturyň onda. Sag boluň. Haw, Italmaz. Sara! Ýene bir gezek salowmaleýkim, Sara. Waleýkim Italmaz. Otyryň sagma, Sara. Sara, bir zat soraýyn-da. Sora, sora. Ýaňy näme bişirjek diýdiň? Palaw, palaw. Hä, palaw etjek bolýaňyzmy? Palaw bişirjek bolýas, hawa. Bizem palaw etjek bolýas-da. Şeýlemi? Aýtdym-a ýaňy. Hawa, aýtdyň ýaňy. Ýadyňa düşenokmy, aýtdym-a ýaňy. Hawa, aýtdym, käşirem berip goýberdim. Hawa, hawa, hawa. Sara, ine okaraňyz. Hawa, hawa, Sara. Men öýlän bazara gitdim, geldim, käşirleri gowşuran bolýamy? Bolýar. Sara, ýöne ejem bar-a, ýene bir haýyş etdi-de. Hä, näme haýyş etdi? Şu palaw etjek bolýan diýdi welin, bar-a. Hä. Soganam gerek diýipdi. Sogan gerek diýipdi. Hawa. Bir gaýrat edip bar-a, beribilmersiňizmi? Waý, Italmaz jan, saňa gerek bolsa näme bermän, me. Al. Aý, sag bol, Çary aga. Öýlän bazara gitdigim, geldigim, soganlaňam, käşirleňem gowşuralym. Bolar, Italmaz jan. Bolýa, sag oturyň onda, Çary aga. Bolýa, Italmaz. Sag bol, Çary aga. Sag bol, sag bol. Men bazara gitdigim, geldigim getirerin. Bolýa, sag aman gidip gel. Çary aga! Çary aga! Ha. Entegem otyrsyňmy, Çary aga? Ha, otyryn, otyryn. Çary aga. Hawa. Ýaňy bar-a, men gelip gitdim-ä. Gelip gitdiň. Şonda men sizden soradym-a. Näme soradyň? Näme bişirýäň diýdim-ä. Hawa. Näme bişirýän diýdiň-ä? Aý, indi hiç zadam bişiremak. Hä? Ha. Hiç zat? Hiç zat. Hawa. Ine. Haý, bolýa-da onda. Çary, Hawa, tamam. Onda men gaýdyberjek onda. Sen henizem durmuň? Gaýtjak men. Ha, bar, sag-aman bar. Wah, şo bar-a. Bu tüwem soraýjakdym-da palaw etmäne. Aý bolýa bolýa Çary aga, bolýa bähbit bolsun. Şu hemmesi bir ýerde bitse gowy-da. Wah, oňa ýetesi näme? Hawa, şu tüpüsi-de bar, oýla-beýle aýlanyp ýörmejek bolýan-da Çary aga. Oňa dogry Italmaz jan. Bolýa Çary aga, sag oturyň onda. Bolýa, bolýa Italmaz. Wah, bolýa-da, aý bähbit bolsun Çary aga. Sag oturyň onda. Kakasy! Haw! Kakasy! Ha, Torty. Hany, käşir sogany taýyn bol. Neme? Hany sen taýynladym diýdiň-ä? Taýynladym. Ýöne ene bir Italmaz jan geldi, haýyş etdi, ony berip goýberdim men. Soganam käşiremmi? Hawa, hemmesini. Edeniň bar Sen ola. nätdiň? Waý, gowrup duran etimem Italmaz jan gelip, alypjyk gitdi. Ha, Italmaz. Palaw edýäs diýdi, et beräý diýýä ejem diýýä. Aý, ol-a bolaýypdyr onda. Hä. Ýör indi Italmazlara gidip palaw iýip geläýeli. Wiý, kaka, Ýör. şul-a dogry pikir boldy. Ýa, biraz. Onda men çaý demläýin. Şeýt. Palawdan doýup gelenimizden soňra Demini alsyn. Demini alyp durar ýaly. Ýör. Ýör onda kakasy. Be, haýran galaýmaly, bul oglanyň ugur tapyjylygyna.